aýalyny taşşap Hytaýa giden äre näme diýdi? Degen sport mu? Ya no kanca koyalım. Kaybedecek koyalım ben sportta ne var? Bilemem. Yo gidýär de, on gelýär ýa-ni. Made in China. Iň kiçi razmer eşik ýanda kaza etjek bolan aýdynçyň ady. Mene Sana da kaza etmek gerek gel. Yani imini şol aydınçı da kaza edecek olup pseudonimini şol alıptır. pseudonimle. Kim? Esbitr. Eskayen rahat deyip da kaza edecek olup yani. Kaday kardeş, Kim Kardashian bilen oňuşmandyr. Geçen şowumuzda bir birleşdirdiler de bolmady. Oňuşmandyrlar, aýryşypdyrlar. Başka haýsy Hollywood bagşy Kadaya has gow gelişe. Haýsy? Lady Gaga'day. Gül. Gül. Ne? Dusuz görüş Afrikada düşürülen bolsa ady näme bolardy? Sulsuz görüş. Susuz görüş bolardy. Uyumu otur hayda. Şunda doğru mu? Ben bilemem.